Sonra Wikileaks başdanlary Sanıl Omarkaly Türkmenistan tarapyndan Azerbaýjany sowat hökümine Fizuli şäherine guruljak mescidin düýün tutmak dawrasyna gatnaşdylar. Prezident Ilham Aliyev Türkmenistan tarapyndan Azerbaýjany sowat hökümine mescidin gurulýany üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahraman Arkadağymda hormatly prezidentimize şeýle hem ähli türkmen halkyna tüý sürekden hoşalyk bildirdi. Sonra Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahraman Arkadağymyz dawara gatnaşylar gözlenip, bugüniň taryhy wakadygyny, ýol gurmagyň, köprü gurmagyň, mescit gurmagyň halkymyzda muqaddes iş gataplanýanyny beledi. Mescit Hudaýyň öýi. Şonuň üçin hem bu mescitde geljekde öten geçenler ýatlanlar, ýurtlarymyzyň asudylygy we awadançylygy üçin doga dilek ediler. Bir mescitde ediljek doga dilekler büyük bir barym dergäkinde kabul bolsun diýip Gahraman Arkadağymda aýtdy. Sonra mescidin düýüniň tutuljak ýerinden Sanıl Omarkaly Azerbaýjanyň we Türkmenistanyň müftileri Gurhanyň ayet doga okap ýagşy dilek etdiler. Sonra Wikileaks başdanlarynyň egliti bir wagtda ekrana basmak arkaly mescidin guruluşyna badylgy berdiler. Dawranyň dowamynda mescit barada taýýarlandan video şekilleri görkezildi.